Ayalım eneme uyku derman bilen ukladyp giýje tuş gelen ýere gitýän eken diýip hatna başlan patbişim hatyn size ýetirýärin mehribanlar. Salam gowmusyňyz. Şu wakalara başlamazdan öň hemişe bolşýar Kalbamyň Sesi akkauntlaryna podpiska bolmagyňyzy, akkaunt goltamagyňyzy soraýaryn like, repostlar bilen. Onda başladyk. Men mektebe oturan döwrüm bir gyzlan halaşýardym. Ol gyzla halaşyp ýörken bir sapar dostlarym maňa şol gyz ýeňil görünýär, sen şowla halaşma diýip köp aýtdylar. Ýöne men şonda da olary diňlemän şo gyz ýürekden gowy görenim üçin halaşýardym. Men onuň artykma çereketini görmedim. Ýöne ikisi dost olanym maňa şo gyzyň gözü oýnap dur bir hiljek çynlakay gyza meňzeşdäl diýip maňa ýaňzydyp aýtdylar, gönden göne aýtdylar. Ýöne men şonda da olary diňlemedim. Öz mektebimizde okan gyz bolan soň hemme tanaýan bolmaly. Şeýdip biz ogla halaşyp ýörkäk menden kiçi dol. Okuw tordy, okuw toran ýylam toý etmeseň men daşar ýurda uratýarlar diýip tutup ugrady. Bir sapar şeý diýende men enem bilen ýaşanym soň enemiň pensiýasy gün gören soň derrew toý etmäne ýagdaý ýoklugyny düşündirdim. Meniň özüm guruluşlukda işläp düşöwündimi artdyrýardym. Ýöne men ýyňnan zatym o derejede toýa ýeterli derejede däldi. Ejem bile kakam aýrylyşyp hersiniň öz maşgalasy bar, maňa elleri degen ok. Şonu düşündirsem bir sapar aýdyp goýmady. Toý etmesek bolmaýar diýip goýman soň men onu alyp kaçdym. Alyp kaçandan soňam toý etmeli. Nähili bolsa da ýetdiginden toý etdik. Toý etdik, toýumuzda mamam oňa muňa ýalwaryp karz edip geline gerekli zatlary alyp berip toýumuza baş boldy. Şeýdip biz toýumuzy edip bolandan soň toýuň bergileri bar, guruluşyk bilenem onça bergini üzüp maşgalanam gapdalynan dolandyryp bilmen diýen pikir bilen daşar ýurda gitmän ýüregime düýdüm. Aýalym bilen ikimiz bile daşar ýurda işlemäne gitmeli diýip ýüregimize düýüp dokumentlerimizi oňardyk. Şeýdip dokumentler oňarandan soň men geçdim aýalymyň dokumentlerini kemçilik tapyp ol geçip bilmedi de galdy. Sen eneme seredip öýde boluver, men şu bergileri üzüp birazjyk gurplandygymyz gelerin köpeglenmen diýip aýalym bilen internetde de habarlaşýardyk. Şeýdip aýalym enem bilen galdy, menem daşar ýurda gitdim. Daşar ýurtda işläp ýörken bir sapar maňa daýymyň ogly seniň aýalyň bolşuny halamok gep gürrüňi kän diýdi. Menem aýalyma kimiň aýtanyny aýtman, sen näme gürrüňiň bar? Ýyl içinde bir zat etdiňmi, aýbyň barmy diýsem hiç kili boyun almady. Ýok, mende günah aýp ýok diýip adamy ýeňdirenok, töhmet atýandyrlar, içi garalar diýip goýanok. Menem daýymyň ogluna da ananjam bilemok, aýalyma da ananjam bilemok, maňa suwutnama goýber. Şondan soň men oň çäresini görjek gaýrat et, dost bolsaň şeýt diýip oňa haýyş etdim. Haýyş edenimden soňra daýymyň ogly onuň joralary bilen habarlaşyp öýümüze gelýän gitýän adamlary öwrenip ýuwaşlyk bilen onu bir oglan men gelinim bilen tanışan bir oglan bilen guruluşyp şoň telefonyny ses ýazyga goýupdyr. Şeýdip şonuň üstü bilen görüp otursak aýalym men enem garry bolan soň oňa uyku derman berip giýje isläň ýerine gidip hatda öýedem tanış oglanlaryny getirýän gylyklary bar eken. Telefonda hemme sesini eşitdim. Hemme zady ýüzüne bastyryp öýden çykaryp komaklaryny aýtdym. Eneme aýtmasaň bolanok, ýöne garry halyna eneme de bu zatlar agyr degýär. Şeýdip onuň ýüzüne basyp daýymyň ogly baryp, daýymlar baryp onu öýden çykaryp kowupdyr. Meniň aýtjak zatym hiç açan ikilik edende bilinmez diýip ikilik etmesinler. Öňü soňy iýlim gözü görüp dur, biri bolmasa biri aýtýar ahyryn diýip hatyny jemläpdir.